السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همان ذي طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خدايشين أترشق لنذي ومحبت لنذي قيصة جيجلerde Hak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şirin yaşayışını ve almalı derslerini eşitersip daştan yakından şirket etmenizi, öl hakkınızda halkın hakkında ediyen doğalınızı hemmesin beyik Allah lütfu keremi bile kabul edip de iman, emniyet, ardı birlik, mehabbet, bereketten ayırmasın inşallah. Huday Teala dininiz dünyanızda abad etsin inşallah. Bir gecede de hem nasihat ve hem gerek alım Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 61. yaşında Recep ayda Cengi Tebuk Savaşı'nın mukaddemasına elam edenden son bolan vakıa ve ondan bir havluk mani 2 ders ve nasihat inniki heftelerde yine izin alıp gidersin inşallah. Geçen heftede Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 1000 kilometre 1000 kilometre daş yere Tebuk diyen yere gidecek deyip sahabaları elam etti. İmparatori Rum'un cingma deyip elam etti. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh malının hemmesini alıp kayıttı. Üydü näme hurmadan, yağdan, süyücüden, pişirili ya kakma cedevli etten, buğdaydan, arfadan näme olsa alıp kaydıptır. Ol gurrun kamil geçti. Hazreti Ömer radıyallahu anh malının yarısını alıp kaydıptır. Hazreti Osman radıyallahu anh 300 diyeler varın o zamanla ahir behterin bir zamanın minilyen maşini hesap boluyor. 300 diye üstünün palası bilen, eğeri bilen, palanı bilen bile men boynalıyan deyiptir. İnni göreyliğin bir gecede bolacak vakıalar ve dilli ağuli münafıkın azası bih azalı adamın kefinden kaçıp bolacak gər ovi ve almalı derslerini inşallah Allah köklediğinden hizmetine de yetirirsin. وكانت لبعض الصحابة نفقات عظيمة وقدم فقراء المسلمين جهدهم من النفقة. Başka sahabalarda kan mal getirirler kanmış. Yani her kim gücünün çattığından getiriptir. Maldar, pulla adamlar kan getirip, hevri garip hor yaşap birin sahabalı dağda
bir kilo, bir qap, bir çanaq xurma getiripdirler. Son ögde ulqon jengma Tabuk jengi. Yollu iyi biçmene gerek, öwürli qaytışine gerek. Hulasa kamil musulman adam bila her kim eline varın getiripdir da, öyünne varın getiripdir. Qısqanıp saklamandır. وتصدق عبد الرحمن بن عوف بشطر ماله. Uluqon tacir sahabalan miri cennet bilen beheşt bilen buuşlunan sahaba qatı bir maldar pul adammış. Kim? Hazreti Abdurrahman ibn Avf. O da Hazreti Ömer yali malının yarısını alqaycıptır. Aham Peygamberimizin mübarek huzuruna getirip aydıptır. Ya Resulallah, hadihi sadaka. Malımın den yarısını öyde oğlan uşağıma koydum. O den yarısını sen mübarek huzuruna getirdim deyip il ortasına hemme kişinin gözünün alnına getirip malının den yarısını döküptür. 4000 malım ma şoň den yarısını 2000 onu getirdim deyiptir. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Barakallahu Teala laka fima a'tayta ve fima amsakta. Onu Peygamberimiz aydıptır. Allah Teala sen getiren malına ve öýde koyun malına Hudaý bereket bersin deyipdir. Yani näme? Yani kabul bolupdyr da. Hak Resulullah hiç tatdimendir. Fakat şuna aydıptır. Hudaý Taala getirenine de ve öýde koyanına da bereket versin deyipdir. Emma münafıklar keplätdir. Peygamberimizi eşitdirmäni cemaat qawquladım. Bir adam kan mal getiripdi. Hak Muhammed Peygamber Hudaý bereket versin deyip kabul ediyorti. Azal adamın azal kefini ödünni münafıklar aydıptır. Görýäňiz mi deyipdir bir-birine şey tirsegin qaqışıp. Abdurrahman ibn Avf göz üçin getirýär deyipdir. Halkdan çürüyüm getirýär. Büyümün sahydygyny nidirjek bolýar şi deyipdirler. Sen kan mal sadaka ver, az mal sadaka ver. Sen gowy işet, sen kan gowy işet, az gowy işet. Sen wagz ver, wagz verme. Ahun mol, qaraçy ol. Milletin gızal kefinin qalarsın da mı qadiyamı? Kesez dest juri zabanha narast. Hazreti Sa'di aydıptır, ey cemaat altının suwulen yazıp koýarmaz. Günnüdü güzdek görmeli şu gurrüňi. Näme diýär Hazreti Sa'di bu iki beytini okuýayn. Kesez dest juri zabanha narast. Eger hutnama yestu ve eger hak perast. Bir adam Hudaý bolsun, Hudaý bolmasın, şu bidirek adamның azal kefinden hiç kim salym alyp bilmez deyipdir. Kesez dest juri zabanha narast. Eger hutnama yestu, eger hak perast. Sen Hudaý bol, Hudaý bolma, azançy bol, ahun bol, sofu bol, qari bol, Kur'an okuyan bol, Kur'an öğretyen bol, saqqal goy, börük goy, mescide gatna, tefsire gatna, amaneten gelýän berekella bermel, Allah kuwat bermel. Yok o azal adam yine sen azal kefini aytyp galar. İydi näme? Mependar eger şiru gerru behi kazinan bimerdiyu hiletrahi. Ey adam deyipdir Hazreti Sa'di, sen şiiriyal mert bol, ya tilkiyal veren bol, ne verenliğin menen, ne mertliğin menen halkın ızal kefini bağlap bilmezsin deyipdir. Mependar eger şiru gerru behi kazinan bimerdiyu hiletrahi. Şiiriyal mert bolsan, tilkiyal hünürün kenne olsa, milletin ızal kefinden bağlap bilmezsin hiç vakt deyipdir. Ondan süreyim öz barnamaň menen bol. İnşallah iştemen birime bardy ders aydan. Hazreti Abdurrahman ibn Avf'a münafıklaştır. Ey bolýaňyz me hewre göz üçin hamyň açyp berşi diýipdirler. İýdin ulastan ay. Ýoksa şu betbahtlar näme? Hak Rasulullah näme diýe görmeliler? Peygamberimiz näme diýdi Abdurrahman ibn Avf'a?
Bolya kabul bolsun. Hudaý getirenine de bereket bersin, öýüňde goýanyna da bereket bersin. Tamam boldy da. Indi muňa näme dip keplemeli? Bitbahtlygyň alamaty da oňa keplemeliler rahim riýa etdi dip. İýdini öwrdi. والصحابي الفقير الجليل أبو عقيل جاء بصاع تمر. قريب صحابة varmış. Ol bir jagap hurma götürüpdir. Abdurrahman ibn Awf'un izinden. Haman on qur milyonlarça pul, milyardlarça bir jagap hurma götürüpdir. Aham aydypdir, garip adammışdyk dabi. Bittu ajurul harir ala zahri ala sa'ayn min tamrin. Ya Resulullah, bütün akşam arka menen yük çektim dipdir. Mata çektim dipdir. Aham kan yük bardy şon çeksen, iki gap hurma bereyli diýdiler. Men şu matalar arkam menen ötün aşym çekip zehmet çektim, derim döktüm, iki gap hurma aldım, öýümde başalat ýok dipdir. Bir gap hurmany öýümde goý, bir gap hurmany ne getirdim dip. Ataqarrabu bihi ila Rabbi jalla wa ala. Hudaý üçin getirdim şunu, Hudaýyň razyçylygyny dilek getirdim dipdir. Bir jagap hurma. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, unsurhu fil mescid. Onu mescidde ol parça bir bölük parça ýazygylar düşüýülür. Bir zat düşüýül, şoňsyna bardy guýaga diýipdir. Hamany hurmaly bir ýerdedir, bir zatly bir ýerdedir, pully bir ýerdedir. Bina adat hurma bir jagabyň içinde mun barakany şeýle döküpdir şol sadaka goýulýan ýere. Fatadahaku ol munafiq biderek adamlar üç gülüşipdirler muňa. Mun getiren zadyny özü diýipdirler. Ol kan merine o kef aýtdylar riyakar dip. Bir gap hurma getirene de, bu näme diýipdirler, Rasulullah men nämesin diýipdirler. Bu hurma getirip utanan agay dip, muňa da azal kef aýtdylar. Bu azal kepden adam diýinmeýänmiş. Ondan arkaýyn bolmaly. Ey cemaat, insafan bir ştada goýamaly ýöne men başga siratdan Peygamberin ýaşaýyşyndan kandat ýatdaş etdim aýdaryn inşallah. Ştada goýupdy dersimiz alsak da boljakda. Hazreti Abdurrahman ibn Awf bu kadar mal getireni ona azal kefayet wetýler. Hop ona riyakar diýdiler. Muňa näme diýmelini? Muňa da aýtypdyrlar, bu näme getirenji zady näme diýipdirler. Azala adamyň dilini maglap boljak däller. Allah Teala ayet indiripdir. Ey Kur'an-ı Kerim'i verdir. Sure-i Tevbe 10. parada 79. ayet. Ey Müslümanlar, şu arada yürütü ayet indirdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Allah Teala ayeti veripdir. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات. Bir pest adamlar vardır. Maskaret ýäli. Özleri nefil sadakaları getiren musulmanları. وَالَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ إِلَّا جُهْدَهُمْ. Ve bir fakir, garip musulmanları maskaret ýäli. Fakirli öýünnäki zadyny zordan güýjünün çattygyndan getirdiler bir jaga hurmany. فَيَسْخَرُونَ مِنْهُمْ. Biririni işare edip, biririni çeşmek vurup, göz gopuşup maskaret ýerler. Hudaý näme diýe? Sahirallahu minhum. Men Hudaý şolaň maskaralarynyň jezasyny bererin diýipdir. Jezasy näme? Ve lehum azabun alim. Cehennem şolaň jaýy diýipdir. Kafir adamyň işidir haby. Münafık adamyň işidir haby. Kur'anda bak. Müslümanyň gelişýän zat däldir ha. Ey musulmanlar, näme Kur'anyň amalyndan daş ýetmeli? Ya fakat gowy okuymadan çürümeyindirmi? Ya fakat tecvidinden çürümeyindirmi?
Ya ta döwre hatımlardan sürüm iyintirmi Kur'an-ı Kerim. Kim aytıp biler şonu? Haýsy musulman aytyp biler? Kur'an ýanyň fakat bir togor döwür hatymdan süreyim ya fakat tecwidden süreyim dip amaliyattan çykmaly. Näme dip Kur'anyň amaly musulmanlyň içinde ýürüýmeler? İzin olaga seýliňde. Faja'a rajulun yaqudu naqatan lahu hasna. Oham her kim sadaka götürýärdi. Bir gelişiksizrek aytmak gelişiksiz, aytmaň özi gelişiksiz. Onda da son bir senetli kitaplarda bar bir owadan adam dämişdik da sahabalaryň biri. Yüzü özi bir owadan adam dämişdik. Bir owadan diýe getirýänmişdik o da. Qara sahabalaryň birimiz Kedreti Bilal'la qaramışdyk. Kedreti Nicaşi de yüzü qaramışdyk ki, emma kıyamatda yüzü ağa adamlardan. Be her hal yüzü bir avadan da sahabalaryň biri bir avadan diye getirýänmişdi. Mesela bir ak maýa getirýänmişdi. Am münafıklar Peygamberimiz eşitmeýänmi qadip ýuşastan aýdypdyrlar, naqatuhu hayrun min. Diýesinden avadan hadip masxara etipdirler şu kafirler münafıklar. Ýa-da Rasulullah sadaka getirýärdi. Menne Peygamberimiz eşitipdir. Peygamberimiz aýdypdyr. Kadapta. Bel huwa hayrun minka ve minha. Kadapta. Bel huwa hayrun minka ve minha. Kadapta. Bel huwa hayrun minka ve minha. Üç gaýtar aýdypdyr Peygamberimiz. Hey Allah'ın ýürenji diýipdir. Ne Allah'yan diýipdir. Şol adam yüzü gelişiksiz diýen ne bolsaň senden ne gowy diýesinden ne gowy diýipdir. Şol men sahabam senden ne gowy diýesinden ne gowy diýipdir. Şol men sahabam senden ne gowy diýesinden ne gowy diýipdir. Ol diýesi öňünden odan nip masgara etipdir da. Ey Allah'ın ýürenji senden ne gowy diýesinden ne gowy diýipdir. Yani ey cemaat şuň jogabyny aýdyň. Haýsy bir iýilýän zatda, hordany iýilýän zat, ya içilýän zat, ya becerilýän zat, haýsy bir zat ba, ya motordan, ya maşindan, haýsy bir zat ba ki insanlar halayan bolsun, daş awadan bolsun, içi aşgal bolsun, kim halar şunu? Hiç kim halamady, ora gowy bilýänsiňiz. Tükandan bir zat alýan, ya bir şokolat, bir kökö, bir kakao alýan, daş awadan bestebendisi. Öýe götürtiň, içi tahamsyz bolsa näme diýersiň? Et berersiň. Daşı diyecekmiş, içi möjekmiş diýersiň. Türkmenni awadan aýdýa. Daşynyň awadan bolanyň näme peýdasy var, içi möjek bolsa, içi kafirlikden dolu bolsa, içi aşgal bolsa, içi iman nurundan daş bolsa. Daşı diyecekmiş, içi möjekmiş diýýär türkmen. Ya maşin, ya motor, daş awadan bolsa, motory harap bolsa, motory biderek bolsa kim halar? Ya içilýän zatlardan, nuşabalardan, sandislerden, daş awadan bestebendi, emma datyp boljak gel, fasyk bolupdyr, anqypdyr, ya olal biderek bejerilipdir. Kim halar şon? Yerli yerden aýdarly adamlar. Daş awadandyr alamaň, içamaň, mesmum bolarsyňyz diýip aýdylar. Näme zatda dünýäň içinde daş bolup, içi biderek bolsa halansyn, hiç de halanýanlardyr. Adam ondan nöbeterdir. Daşı ovadan bolup, ol orsan ovadan miştikda. İçi harap bolup, içi nejis bolup, husru pervizyanyk delil bolup geçenden näme peýdasy bar? Ine muň sünnede kan durmaýyn. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bizlere ders edip aýdypdyr. Ol masgara edip duran münafıga, şo getirýän diýesini getirýän sahabam, senden ne gowy diýesinden ne gowy diýipdir. Ine ştada bir iki sorag bar. İnşallah men qysgaja, arastalagylja wagtyňyz güýmemäncik bir ilm edip jogabyňyzy aýdaryn. Oň üstünden de bir iki san qysgaja nasihat aýdyp üstünden geçeýin inşallah. Bir aşy hemmemiziň zehinini bas soraglar ha. Riya edýärler diýdiýän münafıklar. Hazrat Abdurrahman ibn Awf näme diýdiler? Riyakar göz çiýndiler. Riya diýdi näme diýdi bolýa? Hop, milletin gözüniň alyny getirip mal waragyny dökseň riya bolmaýarmy? Riya diýdi, ey cemaat,
bir şeriatımız bar ahim bizim. Riyan manasını aytıp berýär ahim. Yani ýadigarlyk manasını aytyp beren size. Riya diýdigi bir adamyň maksady fakat dünýe bolmaly. Emma dini vesile etýär. Hamana namaz okuyacak, fakat işe girmeden süreyim. Fakat şu maksady. Aslen Huday razı olsun diye hiç yadında yok. Riyaşı. Şuna adına riya diyor. Bir adamma Kur'an okuyacak, fakat şuna pul verilsin, Huday kıyamet bilen işi yok. Riya oluyor. Maksadı, ina kıskaca şey, maksadı fakat dünya yönü dinin işini ettiği. Buna riya diyorlar. Emma riya değil neme, maksadı Huday, yönü adamlı evsede begeniye, hiç işgali yoktur şimdi. Tekrar edeyim, maksadı Huday, niyeti Huday'ın razıçılığı, yönü adamla şunu, söylemesin Kur'an'a okuyan, sen namazga okuyan, sen ibadet yerine yetiriyen dillerini begeniye, hiç işgali yoktur şimdi. Her kim işgali var diyse, galat aydiye, yalan aydiye, puç aydiye. Müslümanlar ağırlıya şoladım. Müslümanlar amallan oyacak bolye. Müslümanlar Kur'an'dan oyacak bolye. Kim olacak bir adam namaz okuysa, Kur'an okuysa, Müslümanlar da şunu evse, nezle begenecek gelsin. O begenerden Müslümanlardan bir adam evse şunu. Hud Peygamberimizden so'raptırlar, odulla kan aytdyk şu wurdyny. Ya Rasulullah, oğrynça soğa beşetýän nipdir. Ýöne şun bir wurdyny begenýän nipdir. O gowdam dipdir. Gow işet dukan bir görse begenersiň de soğabyň kan bolar da dipdir. Bir pir geçipdir, bir ewliya geçipdir, beter kudretli alınmışdyr. Ona aýtýaly Hazreti İmam Rabbani, Mujaddid el-Fetani, Şeyh Ahmed Sirhandi kuddise sirruh. Olay diye, hayf diye, mektubat şerifinde. Kan Müslümanlar riya mıqadip amallan gallılar diye. Tükanını Kur'an'ı koyacak bolýar, riya olaryň qadiye Kur'an'ı koyuyor. Mescide gatnajak bolýar, riya olaryň qadiye koyuyor. Her näme riya mı korka? Hut şeytana top bolupdy da nändi bir riya bolmaly. Bellice de adahim namaz okuýanda näme diýen? Halisan lillahi taala. Tamam boldy. Namazdan soň Hudaýa kabul etdiňmi ýa-ni? Ihlasdyr da şo. Emma riya okuyan adam aslan Hudaya kabul etdi yadında yok. Ete Huday bilen işi yok. Hiç görünüp duran Müslümanla şeyle mi? Bir Huday bilen işi yok mu? Ojele der ahim. Elhamdülillah dehret kılya, namaz okuya, Hudaya kabul etdi vaytiya. Nämetine riya diýmelsin. Nämetine göz çiğneymelsin. Kim aýdy ýaşyňa göz çiğney? Müslümanlar amallan goýjak bolýarlar. Açıqraq misalını aydın. Abdurrahman ibn Awf malının din yarısını il ortasına getirip döküptir. Bidirek adamlar riya deyiptirler. Yani eşitmediniz mi? Münafıklar riyakar deyiptirler. Açık geçti ki, yani Kur'an'ın delili geçti ki. Emme bir adam maksadı Huday, yönü bir evse begeniye. Hiç riyadedir, soğattır. Emme bir zatlarda baha. Azan yani. Mescitler yani, cemaatler. Ya bir ölü ayrılan adamı yumak yani, cenaze okuymak yani. Ya bir mariz soramak yani. Bunun şeriatın büyürşi, bunun mahfisi yok, bunun bayat açık etmeli. Ay men riya olarım kadip adan çek derliyse, iştiva işetiye, günah işetiye. Riya olsa da çekmeliler şol adam. Yürüğünün riya düşüyor ha. Aslında bu kulli riya düşüyor. Kursağı dolup du halkın begenşinden. Onunla da adan çekmeliler şu. İzinde näme diýmeli? Hudaýa diýmeli. Meňe ýüregime riya düşüyor, ýüregimden aýyr, menden kabul et diýmeli. Tamam boldy. Yo men mescide gitsem, dereu halk gözüme görünýär. Görünse görünsin. Mescitten galmeliler. Mescide barmal, Hudaýa menden kabul et diýmeli. Cemaatine gaýym durmaly. Ya mariz soracak, ya ölü yuyacak, ya kabir gazak. Yok riya olarım kayıp korkken. Kim ayıp yaşkesi? Yerden çıkarmalı. Kur'an'dan çıkarmalı mı? Peygamberin sözünden çıkarmalı mı? Yerden çıkarmalı. Din ayıp ya, şunu iş et diye, izinden Hudaýa menden kabul et diye ayıp diye. Yani ansat çık kurrunlar, bellice. Geleyliğinde öd kurrun mu diye. Sen bir sorun mu? O da näme? Ahuncan onda näme aydiyalar, oğlunça sadaka versen soğabı kendini. Bir forum sadaka vermeli, sağ elin menen merende sol elin habari olmasın. Bir sahabalar näme il ortasında getirip döküpdirler. Howkulağasın.
Hud Kur'an-ı Kerim'de var Sure-i Bakara 3. parada 3. paraga girenizde 3. 4. sefhede vardır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İn tubdus sadakati feni'immahi. Allah'ın kelamı. İn tubdus sadakati feni'immahi. Eğer sadakanı halkın gözünün alnına versen de beter kavdattır diye. Hud Allah diyesin. İn tubdus sadakati, eğer sadakanı halkın gözünün alnına versen de feni'immahi, ne kadar kavdat diye. Allah'ın kelamı. Bundan başka ne mi delilleri? Onun ne mi oğrunca sadaka versen kavay? Huday Teala ne mi diye? Ve in tuhfuha ve tu'tuha'l fuqara fehuve hayrun lekum. İmma oğrunca verseniz, garibe oğrunca utandırmanız verseniz, o ondan ne kavdi vay diye. Tamam mı oldu da? Biz açık sadaka vermeyen günahı yokmuştu. Açık sadaka verme, Hud Kur'an'da var. Açık birinin gözünün alnına sadaka versen de kavdat diye Huday Teala. Yani ondan ne kavrak oğrunca vermek diye. Ona tahassusi ulamalı aydanna ona mufazala diye diye. Haysa haytından kavrak fakat şu. İkisi de kavdat. Yani oğrunca vermek kavrak da. Fakat şu. Mufazala hayz kavrak fakat son gördüğünü var. İkisi de kavdat. Açık sadaka versen açıktır. İyil ortasında ver. Oğrun versen oğrun ver. Oğrunca vermek yani kavrak. Yani açık sadaka versen bir zat baha. Açık sadaka versen, iyilin gözünün alnına sadaka versen, taraf tahkir olacak bolsa, taraf horlanacak bolsa, tarafı kıçılecek bolsa onu iyil ortasında vermeliler. La tubtilu sadaqatikum bil menni vel ada. Vel afdal fi sadaqati at-tatawwu an takuna sirran. Hada indi aksar fuqaha'il madahib. Ve amma in kana mimmen yuqtada bih kana al-ibda'u awla. وأما صدقة الفرض فلا خلاف أن إظهارها أفضل كصلاة الفرض وسائر الفرائض كذا في الموسوعة الفقهية. خلاصة صدقة vardı bir gurrun tamam edin. Kısaca ahamiyetini alkıdeyli gurrun. Zekat, baş fitre, üşür, Hudayın vacip parz eden zadını açık vermek kavdur. On oğruyun etmeliler. 5 vakit namazı oğruyun okuluyam, açık okuluyam. Aydın açık okuluyam, oğruyun okuluyam. Açık okuluyam. Parz namazla açık okuliyandır. Parz hac açık gidiliyam, oğruyun gidiliyam. Açık gidiliyam. Parz araday açık tutuluyam. Parz diyanın mıdam ortada ulukan sonmalık durmalıdır. Ovadan malık durmalıdır. Parz namaz, parz hac, parz arada, parz kelime-i şehadet ve farz zekat. O il ortasında vardın. Ben zekatım şu diyamalı. Parz açık bolanı qavul. Nefil oğruyun bolanı qavul. Namaz nefil oğruyun çağırsın. Sadaka nefil oğruyun çağırsın. Emme şmal il ortasında 2 rekat nefil okuysan günahkar deyip bolar mı sana? Yok, günahkar deyip bolmaz. Sadaka da şeyli da il ortasında sadaka veriyor, işgali yok da o da qavdatta. Yine açık kıskaca ılımdır. Kitaptan gözlep düşünecek bolsan ulamalamın tiki diye şayet bir toğra adam düşünmesi kıyın olsun. Kıskaca muhtasar mufid edip hizmetine yetirilenler kadrini bilsen utarsın. İmma yan utandırman görürüne. Kıskarak geçeyim. Şu azal kefayetyan adama olara münafıkmıştık, bedbaht 2 dünyası avarramıştık. Bir dünyada şehittirip halka azab verip içi yanıp geçmeli. Kıyamette cehenneme varmalı. Ola hakikat 2 dünyanın avarrası. Ol halkı verip halka keplemeliler ola. O hiç kimden razı değil ol. O hem kişiden narahat ol. O meriz o. O meriz de tamam olur da. O hemen şu meclistan gördünüz ki nur, perişte, rahmet, rezayet, sekinet, Allah'ın kelamı, Resulullah'ın yaşayışı, halal, haram, mesele hem de aydılığı ki şu mecliste halam ya da. Neyme diye, neyme işin diye. Merid de neyme etmeli. Merid adama qav qaza versen işte çıkar mı? Çıkmıyor. Hazmet bilmeye de. Merid adama qav nahar ver, çorbadan, ya beylik tuğdan, bişiril kevattan, her neymer hazmet bilmir. Kusar der o pes verer. Merid de hazmet bilmeye.
Ama onunla da Hudaý üçin bir nasihat aýdyn, bir adam beýtmez ýaly. Ey jemaat, ey musulman, diniň kefini gulagas. Ozally eştensiň, minberden aýdyrly ozally. Hazrat Ömer radıyallahu anh halife wagtynda bir topar günahkarlary şallak vurdurypdyr. Oğum oğlan adamları şallak vurulan adamları utandırypdyrlar. Şallak vurulupdyrlar da utandırypdyrlar. Näme diýip? Türkmeniň ehewledi diýe. Ehewlätdirler. Hazrat Ömer şallak bilen vurdu diýip. Ama günahkar şallak bilen vurulanlar öýden çykmandyrlar näçe wagt. Oğum Hazrat Ömer'e habar bardyr. Keşol vurulan adamlar, şallak vurulan adamlar öýden çykmaýarlar. Näme diýip? Halk utandyrýar da. Hazrat Ömer näme ýazdyr? La tuayyiru ahadan minhum. Hiç bir adamın icazeti yok, günahkar adamı utandırmağa deyiptir. Hiç bir adam günahkar adamı ehewlemağa icazeti yok deyiptir. Hiç bir adam günahkar adamı günahı bilen utandırmağına icazeti yok deyiptir. Ey cemaat, İslam'da günahkar adamı günahı bilen utandırmağına icazeti yok. Soğa işetýän adam nähili ýüzü bilen utandyrmaly. Arakhor adam utandyrmany ejazat ýok şeriatda. Elinden gelýän bolsa bar nasihat etmeli, ýa-da ehewlemany, onu utandyrmany ejazat ýok. Hazrat Ömer'iň şallak guran adamlarda arakçan adamlarmış. Açyk aýtyp bereýin. Hazrat Ömer aýdypdyr, "Inniden meýlek şu arakçan adamlar her kim utandyrda özüni şallak guraryn" diýipdir. Özünü şallaga yatırarın deyiptir. Müslümançılıkta günahkar adamda utandırmana ecada yok deyiptir. Vakti ki günahkar adam utandırmana ecada yok bolsa, bir soğa işetýän adamı, Müslüman adam ne yüzü bilen utandırmaly? Adan çekýän utandırmaly, wagt berýän utandırmaly, namaz okuýan utandırmaly, ahun ders berýän hücredäkin utandyrmaly, zähmet çykyp beren utandyrmaly, Kur'an okuýan utandyrmaly. Hi musulman adamda gelişýän zatmış. Allahdan korkmalymy? Gursagymdan iman çykamasyn diýip bir eline gursagyny tutmalymy? Gadim denanlar bir towa edip gursagyny tutýany tutmaly haşl adamda. Kalbinde iman bolsa, Hudaý tanıyan bolsa, peýgamber diýen bolsa gelişýän zat däl. Ýene aýdyn, arakhor günahkar adamı utandırmany şeriatda ejada yok. Soğa işetýän adamı näzir utandyrmany ejada bolsun. Ýene de bir keple utandyrýan ojur azala adamlaryň gulagyna barmýa? Wagt özüňiz ýa-ni ştada oturan bolsa, o da bir tobe edasa, ojur adam bijirik mejlisi de netip bolanaga akyl. Belkim bir gün gulagyna bar, ölmäkä bir tobe etmegine netip bolasa. İkincisi, hop, şolardan riyakarmışdık da. Hamany mesajdan oklayan, şindan tanlyga berin diýip, uly milletin gözüniň alyny oklayan. Hop riyakarmışdygymda. Ola adam aýdýar, şolardan ahun riyakar ha diýe, ýylynyň gözüniň alyny berdi diýe. Hop şeriat tarapdan, şoňa näme repti bar? Oňa repti ýok ki, riyakarmışdyk da. Hop sana näme? Senden soruljakmy kıyamatda? Soruljakka ki. Sından bilýän bolsaň tarap riyakar bolsa, barda ýuwaş şahsdan hiç kime billetmänjik nasihat ber. Ýa-da gudraty bolsa, sizden minbere çykyp, uly milleti deňlik bilen nasihat bersin. Ýa-da ogrinça çykyp baryp çyk, kenara çykyp nasihat bersin. Sahabalaryň ýoly, Resulullahyň ýoly, imamlaryň ýoly, ewliyalaryň ýoly, ulamalaryň ýoly. Ta kıyamata çyly hak Allah diýen adamlaryň ýoly. Ondan başga şeytanyň ýollary ýa açyk geçdi. Emma eşitýän adam sen gurrun, sen näme etmeli? Adaly kep adama gatdy ýerde. Jydap bolana, gadimden aýdylýan kep awul kep adamy narahat etdi. Adam uykusyny ady behem urýa. Adamyň ýüregini agyrtdy. Dogry diýen ýüregini agyrdyr. Emma keyaret bi konji selamet nişast ke peygamber zi khubs düşmanlar hast. Keyaret بکنجی سلامت نشست که پیغمبر از خبث دشمن نرست. پیغمبرimiz rahat yatırmanırlar. Başka kim rahat bolsun? Sahabalar özleyen bir topur fakirle derlep sadakalarını getiriyor. Ey böyle riyakar adettirler. Mezhep başın kim? Bizim mezhep başımız kim? İmam Azam Ebu Hanife. Nagat alimmiştik. 1 milyarda golay Hanefi mezhep başmal.
Yerin yüzünde 800 milyon nefer Hanefi mezhep var. Öz zamanında Ebu Hanife näme diýilýänmişdi? Ebu Hanife'nin tarihini, zindigi namasını okuyan adamlar bilýändir. Ebu Hanife diýänmişdikle, almy ýok diýänmişdikle. Aslında alim diýänmişdikle. Fakat odan köpleýär diýänmişdikle. Öz zamanında Ebu Hanife verenmişdik da hem alimmişdik, Kur'an'a yetikmişdik, Resulullah'ın sözüne yetikmişdik, heyveri de verenmişdik da o hem näme aýyp tapjağını bilmeýän, o Kur'an menen hadis bilen işi ýoga, ola öz verenligine daýanyp hökmet diýänmişdikle. Hatta İmam Azam'ın şagirdleri var, Ebu Hanife'nin mezhep başynyň şagirdleri. Bir şähere barıp gurrun berjek bolsa, o Ebu Hanife'nin şagirdimi, men kebin gulas bermäň diýänmişdikle. Şeýle adamla ýamallaýanmışdyklar. Onun üçin tarihde näme diýe? Ebu Hanife'ni ýamallaýan adam imma jahil we imma hasid. Ya jahilti tanymýady, ýoksa da hasudutdy diýe. Mezhep başynyň aýdylan kepkibi. Ebu Hanife arada adamla ya hasudiye derdiler ya da tanymýadylar pahirler. Bilmeýädiler. İmma jahil we imma hasid. Ya tanıman aydardılar, yok da hasudiden aydardılar deyiptir. Derecet kiçelli mi? Mezhebi yattı mı? Hanefi mezhep kör ol qalı mı öz zamanında? Allah'ın aydanı olar. İnne akramakum indallahi atqakum. Kim yürü Allah bilen orta şol gitmelidir. Yöne adamlan kefi bilen, onun yamallarını bilen, onun öveni bilen berde yatandır. Desmal qağdı içi derdi şu olmar on kefi. 5. Sen men ders almalydydım. Milletin kefini ağzını ağlap da rahat oturarsyň mukadimiýäň dämi? Hawa milletin ağzyna baglap boljakka, ondan kim öz imanyň menen bol. Halkın göwünni görjek bolup amele salihin de etberip ýörme, günah işde etip ýörme. Halkın göwünni görüp boljak däl belli boldy. Ine ahyrky hulasa dersi. Milletin adaly kefinden salim galyp boljak däl. Onun üçin bir klasyňdan nagalyp ýörme, tefsiriňden nagalma, Kur'anyňdan nagalma, zikriňden nagalma, öz oglaň şoňa ýetişmäňden nagalma, halal ırskalyňdan nagalma, halkyň agzyny maglap bolmar. Ey jemaat, men açyrak aýdyn, bir gurruna galjak goý indi kefte galsa galsyn. Şu zamanna gowlasyň, şu zamanna giýjewni hyzmat edip zinanasyna adamlar öz oglaň şoňuna hyzmat edip öz zinanasynyň oglaň şoňunyň agzyny maglap bilýärmi? Radiyet bolýarmy? Bolýanlardyr. Halky radiyet boljaklar. Şu zamanda adamlar öz oglaň şoňuny radiyet bilen agahym. Her nämesi narahat da oglaň şoň. Ya enatala, bir tor enatala we oglaň şoň şeýle hyzmat edýär, enatadan radiyet bolanakda. Mydam naradida. Ya erheleyle. Zinanatı şeýle hyzmat edýär, hiç ärin radiyet bilen akda. Ya erkadam şeýle hyzmat edýär, asyl hereň radiyet bilen akda. Mydam naradida. Bir pes adam, biderek adamlar bolansaň, hop, öz içeriň radiyet bolanak, giýjewni hyzmat edip bolýan bolsa, halkyň göwünni görüp boljakmy? Halkyň göwünden sürüm näme dip imanyny goýjak, näme dip amele salihiň goýjak, näme dip öz perişteligiň goýjak, näme dip ahirete alkyçyk dermanyň goýjak. Ýene bir kysgaja görüňmi? Bir garip sahabalaryň miriniň eden işi, men gow dersi de wa inşallah men inniki hefta goýaýly. Allah Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý Taala janyňda malyňda bereket bersin. Hudaý görjeňiz gowluk etsin. Hudaý Taala ýurt parahatlyk, emniýetlik, öýlemizde bereket, mehabbetden aýyrmasyn inşallah. Bir alham 3 kul huvallahu okuýaýlyň, bütünleň ruhuny da bahşe diýliň inşallah inniki heftede göreýliň näme wurduňlar we jenge Tabukyň muqaddemeleri boldy. Sahabalar yerli yerden getirip tuğla bir garip sahaba zat tapmany bir derman eden işleri we onu Allah köplediğinden inni kefte hyzmatyna da ýetirer. Bir alhamd kul huvallahu okuýyň inşallah bütünlemden ruhuny bahşe edip watanymyza il wün beýliki musulman dogallamda da doga eder. Okuýberiň.
Piraga ilahi amin. Hatma Kur'an-ı Kerimler ve Peygamberimiz, Ehli Beyt, tamam ashab-ı kiram hemme musulmanların ruhuna bahşetmelidir. İlahi amin. Müşkilli doğalla ve hemmelerine dua et. Mariz saklap dururlar ve çağasından, oğlun şoğundan, erhile inatadan berekellah hıtmet etip verirler. İlahi amin. İlahi amin can Huday. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun. İman abru yürüyüp dursun. Emniyet olsun. Ağzı birlik ittihat yürüysün can Huday. Bereket yürüysün. Amin can Huday. İlahi amin. Amin ya Allah. Ya ilahel alemin birahmetke ya erhamer rahim. Maşallah. Barakallah. Gayrat edin. Yoldaşlarınızı da eşittirin, ellerinden tutun.